Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. İlkinji nowatda şol gadyr gijesinde eden hemme doga dilegleriniz beýik Allahyň dergähine kabul bolsun. Allah jan şu bizi erkinlige, azatlyga çykmakda bir eden doga dileglerimizi kabul edip bir maksatlarymyzy hasyl eýlesin. Ýedi watandaşlar, men geçen videomda söz beripdim. Şu çykyşymy demokratiýa hakda bir giňişlendirä gurrun etjek diýip. Ne demokratiýa sözi öz asly grek sözünden gelip çykan bolup, demos halk, kratos dolandyrmak, ýagny halkyň dolandyrmagy diýen many berýär. Şu demokratiýanyň döreýişi hemde gadim tarihte onuň ulanşy barada bir gysgaça aýdyp bereň. Demokratiýa adynyň belli bolşy ýaly Gresiýada peýda bolýar. Hem de Rimde, şol gadimi Rimde. Ol döwürki demokratiýa häzirki demokratiýadan büýük beter başgaça. Ol döwürde adamlar, ýagny baýlar hem de erkekler şol demokratiýa gatnaşmany kuw bolupdyr. Aýallaryň hem de gullaryň, pes gatlykly adamlaryň demokratik hereketlere gatnaşmany kuw bolmandyr. Emma häzirki demokratiýada, şugunky demokratiýada adamyň gelip çykyşyndan, jynsynyň hem de baýlarynyň, garyplarynyň tapawutlykda şol demokratik herekete gatnaşmany dol hukukly agzasy bar. Näşe ýan gaýtysmaýal demokratik hereket bolany halkyň sesi. Biz şol videolarda goýýas, halkyň sesi diýip de şol halkyň sesem şol dolandyrmak mysal üçin şol öz aýdýa şuda diýip biz etmekçi bolýas diýip şolan biziň dolandyrmagymyz bolýar. Ne bärde men häzir kunnäki demokratiýa gelsem, häzir kunna demokratiýanyň iň uly iki sany görnüşi bar. Ýagny olar günden güni hem de wekilçilikli demokratiýa diýip adlandyrylýar. Günden gün demokratiýa bolany kanun çykarjy häkimiýeti halkyň özü günden gün görüp çykýar hem de onu barlap halkyň özü karar kabul edýär. Wekilçilikli demokratiýa bolany halk parlament wekilleri, ýagny deputatlar diýdi ýa-da prezident häkimiýeti şolaň wekilleriniň, halkyň wekilleriniň üstü bilen şolat halk bilen şol wekilleriň arasynda maslahatlaşylyp şol ýokary häkimiýete tawşyrylýar prezident ýa-da parlament tapawdy. Onuň şu taýda bir halk öz maslahatlaşýar, şoň üçin şol deputatlary saýlaýar öz aralaryny. Şu taýda bir zat ýüze çykýar, hormatly watandaşlar, şu zady üns beriň diýmek biz şol deputatlar saýlayan halk. Şoň üçin şol deputatlary aýyrmagam halkyň öz elinäki zat. Şu ýerde men ýene bir zat ýatlatyp geçsek, demokratiýa bolany halkyň dolandyrmagy many berýär aýdyn. Belläp geçişimiz ýaly diýmek, halkyň islegi kanununam ýokardyr ýa. Sebäbi kanun halka gulluk etmeli. Halkyň isleginiň ýanyna kanunun bir gapdaly süýşýär. Şoň üçin eridi adamlar. Men size bir zady aýdyp geçsek, şunun üstü bilen, ýagny şu taýda bize impeachment etjek bolýar, şu prezidenti aýyrmak barada. Şu prezidenti aýyrmak üçin bize kimler müşahit berýär? Diýmek, öz saýlan adamlarymız biziň aramyzda hökümet bilen, şu prezident bilen aramyzda duran zat biziň öz saýlan kişilerimiz. Ol adamlar biziň elimizdäki adamlar. Biz hiç şeýle hökümete gul däl, biz ondan gorkmaly däl. Biz öz saýlan adamymyz, gerek bolsa şol biziň bir ejir çeken günümizde her şuňa zatlar edip otyr. Biziň bir şoňa delillerimiz bar. Biz şolary aýyrmagam öz elimizde. Ýagny bu diýdigim şu kanuny biz ýatyryp bilýäs. Bu nädip ýatyryp bilýäs? Biz diňe üýüşüp köçä çyksak boldy. Bize bu deputatlar gerekde, biz impeachment etjek. Ýöne bu deputatlar biz aýyrýas. Bellänem özümiz, on daşyndan, daşary ýurtdan gelip bir belläp gidenek, biziň seslerimiziň esasynda bellenen bolsa diýmek, biziň islegimize görä hereket etsinler. Bolmasa da ýok bolup gümün çeksinler. Beýle deputatlar bize umuman gerekler. Näha şu ýerde demokratiýa
Diýmek halkyň dolandyrmagy dämi? O taýda kanununum ýokardyr ya, halkyň islegi. Men şonu aýtjak bolýan, şu demokratiýanyň üstü bilen. Oňa üçin ol kanunny konstitusiýada şu zat bellenmändir diýip siz hiç tatdan gorkmaň. Ýa-da konstitusiýada bellenilmiş şol 4-den 3 bölüginden kän adam ses bermelimişin şu deputatlar şonu şu prezident aýryp bolýarmyşyn. Şolar goýup bermäni geçdim şu sesi. Biz özümiz ses berýäs. Sesi näýlik berýäs? Biz ol ýaşyga taşlamaýasyn o sesi. Biz özümiziň ýurdumuza bararys, halkymyzy jemlärs, hemmämiz bir ýere üýşürs, biz kanuny hereket edýäs. Biz demokratiýa üçin, halkyň öz ýurdu dolandyrmak üçin hereket edýäs. Ene biz bar deputatmyň sen, bar gün bol sen deputat däl. Sen hukugyny biz halk berdikmi sen hukugyny? Sen hukugyny ýatyrmagan biziň elimizde. Ene bizde bir gep bar da, sunwat işgäri bolsa, şol halkyň içinden çykyp gaýdýar, şonu halk göterýär. Misal üçin şol diýeli bir halka hyzmat edýär, şondan hem halkdan hem hyzmat edene görä pul alýar. Şol halkyň içinde aýdylan gep. Seni göterenim halktyr, seni düşürjegim halktyr diýär. Näme biziň şu taýda etjek işimiz, şu deputatlar şu taýda ertenem biziň sesimizmi? Aýyrjagam biziň sesimiz bolar. Olaryň hiç gitjek ýeri ýokdur. Oňa üçin konstitusiýada şu zat ýok, ol näme diýeli biz halkyň sesi bilen aýryp bilemiz ok diýen zat ýok. Şoňa üçin biz birinji ýapyşmalyk şeýimiz şu parlamentiň deputatlary şolaň ýakasyndan ýapyşmaly. Eger şu taýda gapdalmazda gurban duruversin, onuň bilen işimiz bolmaly da biz deputatlary ýapyşmaly. Sebäbi gurban bilen aramyzda duran zat şol bize böwet bol. Diýmek biz şonu aýyrjak bolsak, deputatlaryň ýakasyndan ýapyşmaly. Beýdise men urmaly, ýenetmeli diýjek bolamok. Biz umumy baryp şol parlamentiň öňüne barmaly, ilk etmeli işimiz. Baryp baryňyzdan biz halk, ine 100% halk sizin deputatlygyňyza närazy, bize gerek gel. Siz ýa deputatlar. Biz şumat impeachment etjek bolýar. Misal üçin diýeli, şu impeachmentde şolar päskel berýärmi? Diýmek gün bolsunlar. Gerek bolsa impeachment ýa-da füýşürler. Biz onu näme deli? Gerek bolsa özümize şol bize 4-den 3 bölegi däl, gerek bolsa özümize 100% şu deputatlarym halkyň tarapynda durup, ana bar sen git öz wezipäňi taşla, kanunyň öňünde jogap bereden işlem üçin diýeri alyp biz deputatlar saýlap, ondan soň gerek bolsa ondan soň impeachmentyň hem geregi ýok. Ýöne umuman şu ýerde men diýjek bolýan zadym, demokratiýa sözi halkyň dolandyrma diýen many berýän bolsa, diýmek biz halk biz dolandyrýas. Ol bir näçe adamlar dolandyrýar, onu ýurdy. Men şu sözümiň soňuna bir zat belläp geçjek bolýan. Biz halkyň içinde bir zat bar da, bir gep bar. Bize kim bolsa şo bolsun ýöne bir gowy prezident bolsun, lider bolsun diýär-de. Şu ýerde şo gepi ýatdan çykaraly. Bize lider özümiz biziň diýjek bolýan adam. Öz üstümizde işlemeli. Kanunlara düşünmeli. Şol esasında da biz özümiz kimi saýlajak bolýar? Nähil döwlet gurjak bolýar? Şu zatlara düşünmeli. Aýdaly al şol häzirki haram boldan soň bir gowy prezident boldy da bir wyjdanly, diňe halkym, watanym diýen prezident boldy da. Ol bir oňa da bir zat edilip tagdyndan agdarylsa, ýene bir şu öňki gulşulygymyza barmaly bolýar. Emma biz ýöne şumat bir demokratiýa esaslanýan sistema gorsak, ondan soň hiç kimem hiç şerik bir bitnawan bilmeýär. Öz bir kellesine öz başda hereket edip bilmeýär. Biz şu sistemany ýola goýjak bolmaly. Biziň ykbalymyz bir adamyň wyjdanynyň, insabynyň bir halkyny söýýär, şu zatlaryň eline bagly. Şu bir adamyň eline bagly bolmaly da, ol prezident diýen zat çalyşyp durda. Ondan soň bir de gowşu bolar, sen gowy ýaşarsyňyz. Apyrda erwet bolar. Onda siz erwet ýaşajakmy? Şoňa üçin biz o hemişe bir Hudaýym bize berip durmaýar gowy prezident, gowy ýol başçyny. Erwedi bolup biler. Eger şu erwedinden erwedi gelýänidir, şu etjek bolýan işiniň ýekejesinden edip bilmeli alby. Şoňa üçin demokratik sistema döretmeli.
Elide adamlar şoňa düşünün. Şoňa üçin bize gowy prezident gerek diýip düşünmäň, bize gowy sistemi. Diňe şol halkyň pikiri dinlenýän sisteme gerek. Şo ýoldan biz gitmeli, şo ýoldan biz ýüremeli. Halk bolwam şu zady hemişe biz gatnaşmaly. Men şoňa üçin geçen bir näçe çykyşlarymda aýtdym, demokratik döwlet gurmakda halkyň roli gaty kendir. Şoňa üçin bir çygyt ýaljak bir hökümet tarapyndan edilýän bir narşýany, ýalňyşlyk, bir kanuny iş görüldümi, şonu tutuş halk habardar edilip tutuş halk gerek bolsa şo mahal köçäge çykmaly. Indi şu ýerde ýene bir misal. Aýdaly bir gowy prezident geldi halkyna kömek etdi. Biziň bir ýagdaýymyz gowlaşdy, bir näme bir gowy jaýlar sallyk, maşinalyk diýeli. Onuň bir ýagdaýymyz gowy, özümiz gowunyp ýaşap otyrys. A birden bir üýt göçme bolup ýene bir erbet bir ýer geldi da biziň bir ağaç göz häzir kiýalyk. Maşinamyzam gider elimizden ýuwaş-ýuwaş, jaýmyzam gider ýuwaş-ýuwaş ýene Türk gaýdy uğrar, daşar ýolda işlemäne çykyp uğrar, ýene şu gulçulygymyz aýlanyp geler. Nemeň diýjek bolýan adam, bir adamyň ynsabyna galsa, biziň ykbalymyz ykbal däl. Biziň ykbalymyzy bir adamyň wyjdany, gowlugy, erbetligi çözmeli, biz öz ykbalymyzy özümiz çözmeli. Şoňa üçin hiç saçanam gowy prezident diýip çykyş etmäň. Bize gowy bolmany geçdim şol adam. Biz şunu ýykaly, ondan soň näme etjekmiz özümiz bilýäs. Hani şu ýekece bir adam özüçe uğry ýasap etjek bolsun şol ady hiç kim edip bilmez. Ýöne biz oň üçin şu mahal şunu öz elimiz bilen aýyrmaly. Köçäge çykyp aýyrmaly. Sebäbi şol adamlara bir duh berer ýaly, ruh berer ýaly, bir özüne ynam dörer ýaly mümkinçilik gerek hormatly watandaşlar. Şoňa üçin şunu biz köçäge çykyp ýykaly. Öz elimiz bilen aýyraly. Beýdiýse bir kılıç götürüp, yara götürüp diýemek. Diňe köçäge çykyp, diňe köçäge çykyp. Näme bir köçäge çykanmyzda umumy halk çykdy da näme köçäge çykmaly diýen ýeri barmy? Gerek bolsa elimize plakatlar bilen çykar. Bizim öz hakkymyz. Ine demokratiýa sözüň manysy şu. Biz häzir aýdýas watan biziňki diýäs. Demokratiýa sözü watan biziňki diýmek. Dolandyryş halkynky diýmek. Ne şu zatlara düşünsek, bizde hiç şeýle gorky galmaz. Şu ýerde men bir zat aýtyp geçen inniki temamda bir gorky barada bir gysgaça gurrun etjek bolýan. Wagtym köpräk boldy hormatly watandaşlar, bagyşlaň. Şol demokratiýa hakda men aýtjak sözlerim.